Dümenden wekilçilikli toparlanan agdarlary Azerbaýjan Respublikasynyň ordaş düzümleri bilen hyzmatdaşlygyň härki ýagdaýyny, ony mundan meýlekde ösdürmeň geljeki ugurlaryny arat maslahatlaşdylar. Bellenşäli iki ýurdun arasynda ödürli ugurlar boýunça öýdara bähwetli, birek-birege hormat goýmak we anaşmak esasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmeň ägirt uly mümkinçilikleri bar. Şeýle mejlisiň dowamynda goňşy ýurtda senagat gurulşyk ulag sewda hemde hyzmatlar ulgamynda türkmen maýasy bilen ençeme kärhanalaryň hereket edýänligi bellenli. Munyň özi ýurdumyň işe düzümleriniň Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysady taýdan kuwwatlanmagyna munasip goşun goşýanynyň aýdym futnamasydyr. Iki ýurdun arasynda eksport-import gatnaşyklaryny işçiňleşdirmek, öýdara sewdanyň meşguliyetlerini artdyrmak, şol sana ýagnyş energetika ulgamynyň hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek, belelikdäki hökümetara toparlanan nowatdaky mejlisinde garalan meseleleriň esaslarynyň birine urly. Munyň özi netijeli gatnaşyklaryň ägir uly geljegiň bardygyny görkezýär. Bu wasa iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň ähli ugurlar boýunça ösdürmegine giň ýol açýar. Mejlis gatnaşylar her iki döwrüň möhüm meseleleriniň biri bolan ulug üsbaşar geçergeleriniň mümkinçiliklerini peýdalanmagyň ugurlar boýunça pikir açdylar. Şunda gün motor transmilli gatnawlaryny ösdürmek boýunça belelikdäki tapsamalary amala aşyrmagyň mümkinçiliklerini garaly. Bellenşäli iki ýurdun arasyndaky üsbaşar ýük taşamalaryň meçhuri geçen ýylda 2 million tonnadan geçdi. Şeýle mejlisiň dowamynda odal gazanalan alalyşgary ýokary derejede amala aşyrmak ugruna belelikdäki tagalalaryň ösdüriljekdigini anam bildirli. Mejlis gatnaşyjylar onuň ahyryna iki tarap bilen hyzmatdaşlygy iki ýurdun we dogunly halklaryň bähwedine mundan meýlekde işlemleşdirmek ugruna ähli tagalalaryň gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Hökümetara toparlanan nowatdaky mejlisinde garalan meseleler boýunça oňyn başlangyçlar öňe sürüli. Şeýle-de dowuşyň dowamynda gazanalan alalyşlaryň netijelerini hasa berkitmek maksady bilen sewda ykdysady, energetika, ulag, owa hojalygy we beýleki ugurlardaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňirtmek baradaky beýannama gol şekilli. Munyň özi geçirilen gepleşikleriň netijeli häzirde eýe bolanyny görkezdi.